Üçüncü bab. Günah näme? Şeýlelik bilen dostum, men günahnyň nämedigini aýdyň beýan etmäge çalışmaly. Günah diňe bir ýalňyş zatlary etmek däldir. Ýagny ogurluk etmek, zina etmek, ýa-da alkogol içkileri içmek, ýa bolmasa adam öldürmek däldir. Günah esasan Hudaýdan aýra düşmekdir we Hudaýyň mukaddes etlegine garşy edilýän islendik zat günahdyr. Diňe bir erwe diýişler günah däldir. Eýsem, tekebbirlik, görüýplik, ýigrenç we şöwketparast pikirler hem günahdyr. İsa Mesih Hudaýyň iň beýik iki tawşyrygyny aýtdy. Hudaýy bütün ýüregiň bilen söýmek we ýakynyň özüňi söýüşiň ýaly söýmek. Şondan bäri bular Hudaýyň baş tawşyryklarydyr. Şonuň üçin Hudaýy kämil söýmekde we başgalary özümizi söýüşimizi ýaly söýmekde öz tarapymyzdan kemçilik goýberenimizde. Bular iň uly günahlar bolup durýar. Bu tawşyryklary bir kemsiz ýerine ýetirýän kimdir biri barmy? Ýok. Hemmeler bozulan. Olardan ýeketäk günahsız kişi İsa Mesihdir. Ol kämil durmuşda ýaşady we bu Hudaýyň bizden talap edýän zadydyr. Onuň buyrugy şudur: şeýlelikde göktäki Ataňyzyň kämil bolşy ýaly siz hem kämil bolun. Matta 5-nji bab 48-nji aýat. Emma ýüregimiz erwetlikden dolu bolan biz günahlar nädip Hudaýyň bize buyuruşy ýaly aňra baş pak we gowy bolup bilerdi. Dünük keseli bolan adama saglyk düzgünlerini saklamak baradaky gowy maslahat gerek däl. Oňa onu bejerip biler ýaly ökdi Lukman gerek. Edil şunuň ýaly günah keselli adama hem näme etmelidigini we näme etmeli däldigini aýdýan gowy kanunlardan we gowy ahlakdan has köp zat gerek. Ýagny oňa ruhy Lukman gerek. Onda täze aň, täze ýürek we isleg döredip bilýän, Hudaýyň özünden talap edýän zatlaryny etmäge güýç berip bilýän Lukman gerek. Bu möhümdir. Ýagny hemme adamlara, hemme ýerde olar günahdan halat edýän we Hudaýyň çağlar bolmaklaryny gadanyp bilýän kimdir biri gerek. Hudaýyň öz beýik rehimdarlygy arkaly dünýäni şeýle halatgar bilen üpçün edendigi barada men saňa soňrak düşündirerin.